Türkmenistanyň banklary Daşary ýurtlaryň ýokary okuw jaýlarynda okuwyny tamamlan türkmen studentleriniň wiza plastik kartlaryny petikläp başlady diýip Azatlyk Radiosynyň habarçylary we türkmenistanly studentler habar berýärler. Biziň wizamyz awgust aýynda tamamlanýandygyna garamazdan kartlarymyz 10-njy iýuldan bäri işlemeýär. Meniň kartymda 300 Amerikan dollarynyň gowrak pul galdy. Bankomatlaryň ekranynda wiza kartyny alan bankyňyza ýüzleniň diýilen ýazygy çykýar. Dukandan harit almakçy bolanmyzda kartda näsadlygyň bardygyny aýdýarlar diýip ýakynda Daşary ýurtlaryň birinde okuwyny tamamlan we howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmadlygyny soran türkmenistanly student gurrun berdi. Şu aýyň başynda Daşary ýurtlaryň birinde okuwyny tamamlan ýene bir türkmenistanly studentiň Azatlyk Radiosynyň adynyň efirde agdalmadlygyny soran habarçysyna gurrun bermegine görä, ol birnäçe gün bäri her gün adyndan 3 bankomata aýlanyp wiza bank kartyndaky puluny nagdlaşdyrmakçy bolýar. Emma onuň bu synanşyklary hem başa barmaýar. Men banka jaň edip bu ýagdaýy düşünürdim. Bankda işleýän spesialist maňa uniwersitet bilen baglaşylan şertnamanyň möhletiniň tamamlanandygyny, şol sebäpli kartlaryň indi işlemeýändigini aýtdy diýip, howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmadlygyny soran türkmen studenti Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Studentler özleriniň okuwy tamamlansa-da diplomlary dolu taýýar bolýança ýene birnäçe aý okuw tamamlan ýurtlarynda galmaly bolýandyklaryny, ýöne wiza kartlaryň petiklenmegi sebäpli häzirki wagt özleriniň pul ýetmezçiliginden kösenýändiklerini, şol sebäpli köp studentleriň dürli işlerde işläp başlandygyny hem aýdýarlar. Wiza kartymdan pul alyp bolmaýandygy sebäpli men dostumdan hepdede 2 gün onuň ýerine işe çykmagy soradym. Häzir şeýdip gazanç edýärin diýip türkmen studenti sözüni jemledi. Daşary ýurtda okuyan ýene bir türkmenistanly student hem özüniň meýdanda işläp başlandygyny, günüň aşagynda aşa köp wagt işlendigi sebäpli teninde ýanyklaryň emele gelendigini gurrun berdi. Ýatladyp geçsek 2016-njy ýylyň başynda Türkmenistanda dollaryň resmi sowdasy ýatyryldy. Şondan bäri ýurtda türkmen banklary tarapyndan berilen Visa we Mastercard plastik kartlary Daşary ýurtlarda okuyan studentlere pul uratmagyň çäkli usullarynyň biri bolup galýar. Türkmen banklary tarapyndan girdilen düzgüne laýyklykda Daşary ýurtlarda okuyan türkmenistanly studentleriň enatalary öz çağasynyň okuyan ýokary okuw jaýy bilen baglaşan şertnamany we beýleki resmi namalar tawşyrsa onu her aýda 500 Amerikan dollaryna çenli türkmen manadyny resmi kurs arkaly çalyşyp Visa ýa-da Mastercard plastik kartyna geçirip bilýärler. Türkmenistanda dollaryň Garabazardaky narhy resmi kursdan 5 esse gymmatlap 1 Amerikan dollary 18 manada ýeten mahaly bu çağasy Daşary ýurtda okuyan enatalar üçin belli bir derejede yeňillik hökmüne agdalsa-da Daşary ýurtlarda okuyan türkmen studentleriniň öz Visa we Mastercard plastik kartlaryndan peýdalanmak bilen bagly kösençlikleri indi 1 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýär. Şu ýylyň aprel, may we iýun aýlarynyň dowamında Azatlyk Radiosy bilen Orsetden, Ukrainadan, Belarusdan, Täjikistandan we Tatarstandan habarlaşan türkmenistanly studentler türkmen Visa we Mastercard plastik kartlaryny puluny nagdlaşdyryp ýa-da nagd hasaplaşyklar üçin ulanyp bolmaýandygyny we munyň bilen bagly studentleriň umumy ýaşaýyş jaýyndan kowulmak, ýatmaga ýer tapmazlyk ýaly dürli kynçylyklar bilen ýüze-ýüz bolýandygyny gurrun berdiler. Sözümizin ahirine bellesek Azatlyk Radiosyna ýokarda gurrun edilen ýagdaýlar dogrusunda Türkmenistanyň Merkez Bankyndan, Döwlet Daşary Ykdysady İş Bankyndan haýsydyr bir kommentari almak başartmady. Daşary ýurtlarda okuyan türkmen studentleriň Visa we Mastercard plastik kartlar bilen baglanşykly başdan geçirýän kynçylyklar barada ýurduň resmi mediasynda hem häzire çenli mesele gozulman gelýär.